Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Kama sallaita ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneka hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Kama barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneka hamidun mecid. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Assalamu alaikum hurmattu bir tugandar. Bugunku hadis sabak bistin temасы toba kulu jana geçirimduluk. Men oku bergen Kur'an ayatı Az-Zumar suresinin 54. ayatı. Allah Taala bul kuttu ayatta bunday aytat. Aytkin, ey öz jandaryňlarga jabr kılgan pendelerim, Allah'ın rahmetinden ümitsiz bolbogula. Albette Allah bardy günölerdi geçire alat. Albette Allah ötö geçirüçü, jana kayra rahim kılıçü. 39. sure 54. ayat. İslam dini har jagyndan toluk jana jetkinlikli şeriat bolgonduktan adamdarga har jakdan tuğra talim tarbiya beret. Anan adamdarga Allah Ta'alaga jaken bolu joldoryny üretet. Keber dinlerde eger adam günö jasasa ani geçirip bolbayt digen düşünük bar. Ayrım dinlerde, misal Hindi dinde adam jasagan günösü üçin kayra jazalana beret. Hiç kaçan al tüylükkä kutulbayt. Oşonda elle Hristiyanlarda adam ata günöge jol koygan, anen baldary atası kılgan günö sebebinen günögör boluşdu. Alarda günöden kutkarı üçin Allah Taala özünün ulun jibergen. Alardan pikirinçe Hazreti İsa aleyhisselam Hudaýdyň ulu. Hudaý özünün ulun jibergen, anan oşul ulu özünün janyny berip başga adamdарды günöden kutkargan. Uşul syakdy ulardan düşünügi bar. Birok İslam dininde Allah Ta'ala'nın kitabı kayra biske onu jariýalayt. Anen baştaleşdäge Bismillahirrahmanirrahim. Men eň merimdu jana eň raýymdu Allah'ın aty menen başlaýym. Bizden Hudaýybys ötö merimdu, ötö raýymdu, adam balasy alçyz, pendeçiligi bar oşondukdan egerde al kandaýdyr bir günö işin jasagan bolsa, kandaýdyr bir jerde hata kılgan bolsa, anan kılgan hatasyna, kılgan işine buşeýman bolsa, anan çin ýürekden Allah Taalaga kaýrylyp, mundan keyin oşondoy günö işike barbaşyn wada berse, anan günöler dünýäsini taşta hakikat dünýäsini, jakşylyk dünýäsini kaýtuga söz berse, anan özünün jaşosunda jakşy özgürlüklerdi jaratsa, anda albette Allah Taala anen tobasyny kabul kılat, aga rahim kılat, anan ane bardy günölerden tazalayt. Men oku bergen ayatda Allah Taala ey öz jandaryňlarga jabr kılgan pendelerim, Allah'ın rahmetinden, merimdүүлügünden ümitsiz bolbogula. Silerden Hudaýyňar ötö rahimdu, ötö merimdu, geçirüçü Hudaý. Oşunduktan egerde jaşodo kaýsy bir mezgilde adaşyp je kandaýdyr bir tarbiýa bolbogundukdan je silerde jakşy jakka bagetdaý ala turgan adam jok bolgundukdan silere adaşyp hataga jol koygan bolsaňar, günöge kabylgan bolsaňar, anda hiç goňgulsuz bolbogula, hiç ümitiňördi üzbegila. Antkeni Hudaýyňar eň raýymdy jana eň merimdi Hudaý.
Andan tişkere al en kudretli Huday. İnnallaha yagfiru zunuba cemiya. Al bardı günöllördü geçiru kudretini anin kolunun gelet. Oşunduktan hiç kaçan ümitsiz bolboy günöllörgö dage batıp ketpegile. Çin jirokton tobok keltirgile. Allah Ta'alaga istiğfar kılıp andan geçirim surap anin raimin anin merivdulugun özüngörgö tartkıla. Özüngörgö tartuga arkat kılgıla. Aneminin birgi Allah Ta'alaga jaga turgan amaldardı jasagıla. Allah Ta'ala'nın hak hukuktarin atkargıla. Beşmal namazdı kaltırbayı okugıla. Nafil namazdarin atkargıla. Allah Ta'ala razi bolu turgan har bir jakşı amaldı jasogo arkat kılgıla. Mana uşul jol menen Kudayıngar silerge razi bolot. Anan men uşunçalik günögör bolup kalgam, uşunday mümkaçilik işlerdi kılgam, başkalardın hukuktarin buzgam, kebir adımdardın göngülün kaltırgam, rahimsizlik menen başkalarga mamle kılgam, meni Allah Ta'ala kantip geçiriş mümkün dep oylaboglo. Sebebi Süyüktü Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadisi aytkanday bir adam 99 adamdı öldürgen bolçu. Anan bir günü kılgan işlerini boşayman bolup bir adamdan aldına barıp eger men çin jiroktan toba kılsam günöler dünyadan kaytsam Allah Ta'ala menin tobamды kabul kılışı mümkün bu dep soraganda al kayrılgan adamaga jok. Sen 99 adamды öldürgensin, senin tobaňdy kantip Allah Ta'ala kabul kılışı mümkün dep jogap berken. Allah açulanyp, kapalanyp, anydaky öldürüp salat. Hayradan kılgan işini narazi bolup, müşeyman bolup, başka adamdan ve takva adamdan aldyna barıp, hayra oşol ele sorowdy berip, anan oşol kişi albette eger adam çin jiroktan toba keltirse, Allah Ta'ala anan günölerini keçiriş mümkün. Anan kinaga günödön kaytuunun joldoruny aytyp bir kengiş bergen. Wagt ruksat berbet oşun uşul jerde bar okyasyny aytyp bere almay. Birok sözdün kıskasy Allah Ta'ala anan tobasyny kabul kılgın. Oşo 100 adamdy öldürgen adamdan tobasyny Allah Ta'ala kabul kılady. Oşunduktan hiç kaçan adam ümitsiz bolboş gerek. Har daim bir ümit menen özünün Kudaýyny çakırış gerek, özünün Kudaýyna kaýlyş gerek, aga dua kılış gerek. Bir hadiste Hazreti Abdullah bin Masud radıyallahu anhu digen sahabadan rivayet kılınat. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Çinnigi toba keltirgen adam turalı munday aytgan. At-taibu minaz zambi kamal la zamballahu. Günödön toba kılgan adam, günö jasabagan adam şak. Eger kimde kim günökör bolsa, anan çin jiroktan toba kılgan bolsa, Allah Ta'ala aldında, Kudaýyň nazarynda al kişi hiç kaçan günö jasabaganday bolup kalatda. Mana uşunday süňçü bar bizçe, uşunday kuşkabar bar. Egerde çindiginde jaşodo kaýsy bir mezgilde adaşe Allah Ta'aladan alys baryp, dinden, imandan alystap ketip, zulüm işlerin, je mikaçilikte, je başka bir günö işin kılgan bolsak, Allah Ta'ala'nın pendelerinin hak hukuktarin atkarbagan bolsak, anda Allah Ta'alaga çin jirokdan kaýrylyp, toba kılıp, istiğfar kılıp, har daim geçirim sorap tursak, anda albette Allah Ta'ala oşol günölerden baryny geçirip jiberet. Anan süýükli Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geçirim soragan adamdy, toba kılgan adamdy, al hiç kaçan günö jasabagan adamday taptaza bolup kalat. Uşul jerde günönün ölçümün aytgan emas. Egerde aýbay günöge batgan adam bolsa, ani tobasy kabul kılınbaýdy je ortaça jok. Oşo günökör, günö kılgan adam eger al toba keltirse, boldu Allah Ta'alanyň tobasyny kabul kılady. Dagy bir hadiste süýükli Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadise kutsi de aytat. Hadise kutsi süýükli Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözleri bolsa, al hadis dep atylat. Eger süýükli Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biski Allah Ta'alanyň sözlerini aytsa, Kur'an-ı Kerimdagi Allah Ta'alanyň sözleri. Birok andan tışkary dagy
Allah Taala ayram mezgildirdi süýükli Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'e kaýrylyp aga kandaýdyr bir nerseni aýtgan, üretgen, any göňgülüne salgan, anan Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın oşul aýtganyny bizge jetkirgen hadis bolsa, hadise kutsi dep aýtylady. Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem hani özünün sözlerini aýtyp berýär, birok negizi Allah Taala'nın sözü da, Allah Taala'nın aýtgandygy. Oşul hadise kutsi boýunça Allah Taala aýtat: "Men pendimden maga karata oýusuna jaraşa mamle kılam. Men jönünde al kanday oýlasa, kanday oýda bolsa, egerde meni Hudaýym geçirüçü, meni Hudaýym bardy günölördi geçirü kudretine dep maga işense, oşunday men jönünde oýlasa, anda men pendimden maga karata oýusuna jaraşa mamle kılam. Jana al meni çakyrsa, men aneminen bolum. Maga dua kılsa, maga kayrılsa, men aga jardam berүүgө daýarmyn, men anyň janındamyn." Ana süýükli Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem aýtat: "Allah'ın atyny ortaga salyp aýtam. Urgaçy tösü tokoýdy adaşyp, kaýra tap algan adamdan da köbürök Allah Taala pendesinin tobosuna razy bolat." Bul digen emne? Bir misal arkaly bir adam tokoýdy baratat. Anyň bardyk azıktylıgy bir urgaçy tögö jükdelgen. Oşo urgaçy tösüni baratat, kokusdan anyň urgaçy tösü jogolup ketet da. Albette eger urgaçy tösü, any tösü tabylbasa al ölüp kalat da, sebebi any bardyk okattary, azıktlygy bar, oşol ele töde bolçu da. Any tokoýdy adamlar jok da, hiç eger al suwsa kim aga suw beret? Kim any tamyktandyrat da? Oşunduktan başkaça sözler menen aýtkanda al ölüm da. Ölümden başka yol jok, anyň oşunda al oturat. Anan kokusdan, anyň oşo tösü paýda bolat da. Oşol mezgilde al kanday ulu kuwanyçda bolat da. Süýükli Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem aýtat: "Urgaçy tösü tokoýdy adaşyp, kaýra tap algan adamdan da köbürök Allah Taala pendesinin tobosuna razy bolat. Menin adaşgan pendim kaýra maga geldi, aldyma geldi. Allah Taala any günökör ekendigi üçin açulany bar jugol debeyt, razy bolat. Geldi, çin jürekden toba surap geldi, istigfar kılıp geldi, men any geçirim." Mana Allah Taala iň raýymdy, iň merimdi dep aýtabysky, mana uşul manide. Geçirüçü Hudaý dep aýtabysky, uşul manide. Dünýäde uşunday bolat ki, ede birölerge uşunday katty açulangan bolsa, anda al men geçirim surasa da, geçirbeýin men seni, saga jyzaňdy berem dep turup alýşat da. Birok bilsin Hudaý wesi öte merimdi, öte raýymdy, geçirüçü Hudaý. Oşunduktan Allah Taala'nın pendesi andan alstap ketken, dinden alstap ketken, dinden kaýdygir bol jaşagan adam, eger kaýsy bir mezgilde anyň jüreginde Allah'a karata bir süýü paýda bolsa, oşo kılıp jatgan günah işlerden jirkenip Allah Taala'ga kaýrylsa, Allah Taala anyny görüp süýnüp ketet, aga razy bolat. Anan süýükli Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem oşol hadiste Allah Taala'nın bu sözlerini bizge jetkirgen: "Pendim bir karyç maga jakındaganda, men bir kolço aga jakyn bolum." Oşo bir kol kança uzun bolsa, men uşunday uşul ölçümde aga jakyn. Bal kiçineki maga jakındasa, men aga andan da köpürak jakyn bolum. Al bir kollu maga jakındasa, men iki kollu aga jakyndaýym. Aga jakyn baram. Al meni gözдөй basyp kelgende, men any gözдөй çürkka baram. Urmatly bir tugandar, bu hadis Sahih Muslim atly hadis kitabynda kezgit. Mana uşul jerden başynan akyryna çaýyn günökör pendeler üçin süýnçü bar, kuşkabar bar. Anan Allah Taala'nın eň merimdi, eň raýymdy, eň geçirüçü ekendiginin görnüş. Kanty Allah Taala özünün pendelerini razy bolat, alardy geçiret, aranalardy bardy günölerden tazalayt. Dagi bir hadiste süýükli Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın dagi bir koz sözün
Allah Taala pendelerin bir ümit döndürü turgan sözlerini bizge aytı beret. Allah Taala ey adam ulu sen menden geçirim sorap geçirim duluktu ümit kılsan men seni geçirim. Kanday günün bolbosun maga bari bir. Anan hadistegi sözler law balagat zunubuka anana samay. Ey pendem ey adam ulu eger senin günölerin asmanga çeyin jetkin bolsa da aybay köp günö bolsa da oşunda da menden geçirim sorasan men seni geçirim. Tirmizi attık hadis kitabında kesket bul hadis. Mundan da sonun, mundan da bir ümit döndürü turgan söz kanday söz boluşun mumkin. Jugoruda Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala özü aytat. La taknatu min rahmatillah. Allah'ın meremdүүлügünün ümitsiz bolbogula ey iman keltirgende. Anan bul hadiste Allah Teala adamga kançaly günögö batmagan bolbosun. Kançaly kattu günögör bolup ketpegen bolbosun. Eger al çin yürekten kılgan işlerini pişayman bolup andan jirkenip hayradan Allah Teala jakka jol almakçı bolsa Allah Teala ane kucak açıp kabul aluga dayar. Oşunduktan mana iyi Ramazan ayında her bir adam hiç bolbosa Allah Teala ne gözдөй bir saparda başlayıp jakşı insan boluga harkat kılat. Allah Teala'nın ibadetlerin atkaruga Allah Teala jolunda mal mulktu sarptap anen razıçiligine yetişuga harkat kılat. Mana uşul gündörde adam jiregi jumşak bolot. Al jumşarkan bolot. Al dünya jaşosuna karşı Allah Teala'nın dinin jakşı göröt. Anan dinge jaken bolup bara jatkan bolot. Mana uşul gündörde har bir adam özünün ötüp ketken jaşosuna göz salıp al jaşosunda kaysı jerde emne günölördü jasaňa Allah Teala aga mümkinçilik berotat. Al ölü elekte toba keltirүү mümkinçiligi bar. Keliňiz. Eger sen çin yürekden Allah Teala'ga kaýrylap andan geçirim surap günölörüňdi Allah Teala aldyna koyup oşo geçirim surasaň Allah Teala geçiret da. Oşunduktan bu mümkinçilikdi hiç kaçan koldan çıkarıp aşypsy gerek. Urmatly bir tugandar Hazreti İmam Mahdi aleyhissalatu vesselam'da bu temada söz kılgan musulmanlar din arasında istigfar degen termin atama köp koldanulat. Uşul turaly istigfar Arap dilinin alıngan söz. Geçirim suro degen manini bildiret deydi İmam Mahdi aleyhissalam. Istigfar degen ey Allah bizde murda kılgan günölerbüstün kesepetlerinin saktagin. Jana gelecekte günölerbüs kılınbay turganday kılıp bizde saktagin. Uşunday bizde korgogun günölerge karşı şeytanga karşı bizde uşunday saktagin uşunday bizde körgün bizden kolbostan hiç kaçan günö işi çıkpasan jasalbasan. Ötken sabaklardan birinde men aytkanday bizden şeytanыбыз musulman bolup ketsen bizde hiç kaçan günögö je jaman işlerge alıp bara turgan oy payda bolbosun. Oýubuz taza bolup jalaň ele jakşylyk oy bolsun. Jakşylykty oýloýly. Başgalarga jardam berүү, başgalaryň hukuklaryny atkaruu, hiç kimge dil menen je kol menen ziyan keltirbo degen oýuny oýloýly oşol oýgo keleli. Mana oşu syakdy. Bizde uşunday korgogun biz hiç kaçan günögö barbaýly. Günö işin jasabaýly. Malfuzat 5-nji ton 609-njy bet. Anan Hazreti İmam Mahdi aleyhissalam günölerden tazalanuu üçin munday dep dua kılçu. Allah Teala'ga kaýrylap özü uşunday dua kılçu. Men günökör jana alsyzmyn. Senin koldoňsuz hiç nerse bolboýt. Sen özüň raýym kıl. Jana meni günölerimden tazala. Antkeni senin bereşindigin jana raýmyňdan başga meni tazalaý turgan hiç kim jok. Al-Badr gazetasy 4-nji san. Allah Teala'nın elçisi, Allah Teala bütkül dünýäni tarbiyalaş üçin, Allah Teala İslam dininin bardyk adamdarga jetkirүү üçin, İslam dininin kaýradan jandandyryw üçin jibergen İmam Mahdi aleyhissalam kançalyk muňduluk menen Allah Teala'ga kaýrylap uşunday duany kılat da men günökör jana alsyzmyn. Sen kolda bolsaň
men hech narsa qila olmayman. Alloh taolaning qo'ldo'sisiz, Alloh taolaning rahmsiz adam hech narsa yaxshilikda da qila olmaydi-da. Yaxshi ishlarga Alloh taolagina mumkinchilik beradi. Alloh taolo qo'ldamayincha adam yaxshi ishlarni da qilmaydi. O'shandaqdan har doim Alloh taolaning qo'ldo'sini, aning yardamin, aning berişindigin biz so'rab tilab turishimiz kerak. Anan bir yerde ushul ele temada Hazreti İmam Mahdi aleyhissalatu vesselam'ın 5. halifasi Hazreti Mirza Masrur Rahman Allah Taala kişinin qo'ldo'sini bunday deb aytadi. Ayriqcha Ramazan ayında biz ushul so'zlarga o'zgacha kunt qo'yibani o'qishimiz kerak. Al aytadi, istig'for, boshqacha aytganda kechirim so'rov, bu shaytonga qarshi kurasha turgan qurol. Jana tavba bu o'shal qurolni qo'llanu. Ushul yerda istig'for menen tavba o'rtasidagi ayirmachilik. Boshqacha aytganda shaytondan bizdan olis turish uchun, jana nafs biz hech qachon yengilbesh uchun ish yuzunda harakat qilib, bu uchun Alloh taolo qiluvga buyurgan yaxshiliklarni jana yaxshi amallarni atkaruga tinimsiz harakat qilib zaril. Antpese istig'for mo'min jemeshin berbaydi. Kechirim duulukka yetishi mumkin emas. Ro'za qarmagan odam namozda o'qiydi, nafl namozini atkaradi, Qur'oni Karimda da o'qiydi. Mumkinchilik bo'lsa, u vaqtisi bo'lsa, diniy sabaqlarda da o'qadi. Alemi eğer Allah Taala Qur'oni Karimda aytib bergan bir tug'andarining haq huquqlarini tandik buyruqlarni atkarmasa, Allah Taala bardik odamlarga bir-biringizdan haq huquqlaringlarni atkargılar. Bir tug'andarning huquqlari, boshqalarning huquqlari. Mana ushul yerda İmam Mahdi aleyhissalomning 5. xalifa ushul jakka ko'ngil usti burg'uzib aytadi. Alemi eğer Allah Taala Qur'oni Karimda aytib bergan bir tug'andarining haq huquqlarini tandik buyruqlarni atkarmasa, anda bu chinnigi tavba jana istig'for emas. Ro'zadan chinnigi kut berki alu harakati emas. Chinnigi payda istig'fordan alingisi kelgan kuch-quvvatni birgina Allah Taala uchun foydalangandagina bo'ladi. Eğer Allah Taala istig'for orqali bergan quvvatni gunohga qarshi qo'ldansa, o'shundagina aga foydasi tiyadi. Allah Taala gunohlarni jabuga bergan kuchidan keyin gunohlarni keltiruvga mumkinchilik olgan so'ng adam istig'for qilib menen yuragin gunohlardan bo'shatgan bo'lsa, anda o'shul zamat ani yaxshiliklar menen to'ltiruvga harakat qilishi kerak. Adam o'zida toza o'zgurlarni yaratuvga harakat jasashi kerak. Eğer yurak idishi yaxshiliklardan bo'sh bo'ydan qala bersa, anda shayton ani qayradan bulgan ishlar menen to'ltirib jiberadi. Demek chinnigi tavba menen qo'shtilgan istig'for ile tug'ilib kechirimdulikning shartlarini tuzadi. Andan keyin adam ani yaxshi amallar menen to'liqtay beradi. Daima Allahning haq huquqlarini jana pendelerning haq huquqlarini atkaruga ko'ngil burishi kerak. Tinimsiz harakat qilishi zaril. Demek a degende aqlni toza qarmoq uchun istig'for menen jihad qilish kerak. Bu yerda jihad so'zi jon talashib yaxshilikka untilish, qattiq harakat etnu deganda bildiradi. Demek a degende aql toza qarmoq uchun istig'for menen jihad qilish kerak. Anan kichne jamandikada o'kinu jana pushaymon bo'lu sezimi payda bo'lishi shart, payda bo'lishi kerak. Anan qandaygina shartlar bo'lbosun, qandaygina azgiriklar bo'lbosun, jamandikka yaqindabay har bir ish harakatin jana amalin Allah Taalaning erkini topshiruga harakat qilib degan kuchtu, erktu bo'lishi kerak. Demek Arabistagi chinnigi kechirim so'raganlar, jana chinnigi tavba qilganlar, ushunchalik baxtli odamlar. Kechirim so'rab Allahning oldinda ta'zim qilib bu pendening mildeti. Anan Allah Taolaning naga qaray qanday qadam tashlaganin ko'rsin. Xutbati Masrur 6. tom 385-387 betler. Hurmatli mirtuvanlar, mana chinnigi tavba, chinnigi istig'for jana chinnigi tavba menen chinnigi istig'fordan mo'min jemeshteri. Eğer ushunday harakat qilib
Allah Teala'ga hayırlep, andan geçirim sorap, toba kılsak, anda albatta Allah Teala bizde geçiret. Allah Teala bizge çındap geçirim sorap, Allah Teala'nın aldında tazim kılı kuç kuvatını bersin. Amin. Ve ahiru davana anelhamdülillahi rabbil alamin.